Gala hakkında bir aytsak bolsam, görýärmi? Uzun gidýär. Men ýaltanýan. Bilýän, hem açyqdyň, hem açyk var. İçinde puldan öyle. Onu ben çıkıverecek bolamam. Dostlar, kıvat sazmamı aldım. Dünkü gala var ya, içinde 20. Dün alsam oradan, geç oradan girip bilmedim. Şu an netit bu arada girmekse, gör kadar. Büdüreydim da. Netit portağalar içine girmekse. Dostlar, şu an gala geldik, girdik içine. Giriş töleği 60 grivna, lakin ular için, kişiler için hem 40 grivna. Gala hakkında bir aytsak bolsam, gala gatı köne gala, soň Polşadan gala iken. Soň 1672-1699 ýyllar arasynda Osmanlyň eline geçse 4-nji Mehmet başçylygy bilen 300 000 eskerlen parany basyp alýarlar we 20 ýyllar Osmanlyň elinde bolýar. Ondan soň 1699-njy ýylda Osmanly uruşda Lehistan'a daha diye yenildi ve Lehistan'a eline geçse Lehistan'a önkü Polşa, Litvanya, Belarusya, Ukrayna, şu meydanlara diýilýän ýerde şolaň toplulugy Lehistan diýilýär. Şoň eline geçse 1700 näçelerde SSR'ın eline geçse we näçe ýyllar bäri turma hökmünde ullanylýar. Galadan birazcık nasatçykka turma hökmünde ullanylýar. Ondan soň Ukraina döwleti döreýär. Ondan soň şu adam Ukrainanyň Kamyanets-Podolski diýen şäherinde ýerleşýär. Soňarak ne gala? Ulu gala. Türklerin mağarası. Niyetten bilen var. Eğer yetişsek ona da gider. Soğudan da var. Eredin ha. Ukraina var altında. Görendin videoda katı odan şäherleri var. Yap ýaşyllyk. Ýöne köp kişi bilenok. Etaty şu Türkler bolsun, Türkmenler bolsun. Eta Ukraina diýilende göne akyllaryna Kiýew, Harkiw, Odessa, biram Lwów gelýär boldy. Ýöne beýlek şäherlerini görseler belki o tarapda hata odam ýöne aňyrlar köp turist bolan üçin her kim şo takip edýär. Ýöne her kimin zatına da bagly. Mesela men teýygat gatawran üçin maňa bu taraplar hata odam gelýär. Arka tarafı.
Şäherde näme? Öň bärti turma şekilinde kullanılan üçin belki şolaň ýerleri bolup biler. Saklanýan ýerler. Soňa bolmaly. Dağıra tutturlarlar hiç. Молодец. А туда есть? А куда там? Блин, куда? Göräýänmi? Uzun gidýär. Mene ýaltanýan. Yankı yerde. Berden girdik olan ekana yankı. Ançık görül bärigen gelen döwre. Ram. Kuş. Nereden? Soňaly. Ben nasıl atışmel? İçinde kafeler var. Yerken. А можно нам шашлычок? Завтра без Bilýän, size ma çykdyň. Mene ma suwat. Sonra var. Arkaymalı. Ну не будем спешить, куда же нам спешить? Мама, ты пошли. Akırda koluma var.
Bir görelim nereye. Oho. Neçe metre aşağıda. İçinde pullan ne öyle. Bulağım unansıdır da. Ne son ya dostlar. Onu ben çıkıverecek. Bolam onu. Kurtardı. Çık gel. Bärine markadayım. Ekskursiya gatnaşandyk. Şundan şeýle geç gidipdik. Soňalyk. Onda bu videoň soňuna geleýär. Indiki videoda, indiki videolarda görüşýänçek.